Türkmen politsiyasi üçin maska rejimini bozanları ýüze çykarmak we jerime salmak boýunça gündelik plan artdyryldy. Hususan da ýurdun Gündogor vilayaty Libapda yerli polisiýa maskalaryň ýoklugy üçin günde 30 sany jerime töletmeli. Libap vilayatynyň birnäçe etrafynda polisiýa işgärleri indi her gün maska dakynmadyk 30 adamy saklamaly we jerime töletmeli. Muny adatlyň yerli habarçylary polisiýa işgärlerine salgylanyp 27 noýabrda habar berdi. Türkmenistanyň ekli jemgyýetçilik yerlerinde ulaglarda, edaralarda we kärhanalarda maska giymek hökmanydyr. Habarçylarymyzyň sözlerine görä häzirki wagtda Farab darganaty etraplarynda ýerleşýän birnäçe şäherçede we owada jerimeler ýylata köpçülikleýin töledilýär. Regionyň saglygy saklaýyş resmileri yerli mekteplerde barlyk geçirýärler. Okuwçylaryň arasynda maskasy bolmadyklaryň ýüze çykan halatynda mektebiň administrasiýasyna jerime salynýar. Könelşen maskalar üçin jerimeler hem köpeldi. Köpler maddi kynçylyklary sebäpli medisina maskalaryny köp gezek gulanýarlar. Jerime sanyny köpeltmek barada buýrugyň taky kaçan berilendigini anyklap bolmady. Kanun goraýjy edaralaryň we regional häkimlikleriň wekilleri resmi düşündürüş bermeýärler. Odal adatlygyň beýleki vilayatlardaky habarçylary ila tarapyndan maska rejiminiň berja edilişine gözekçiligiň güýçlenmeginiň fonunda polisiýanyň salýan jerimeleriniň gündelik sanynyň bardygyny habar berdi. Polisiýa işgärleri şonda maska giýmedikleri her gün adyndan bir jerime salmaly edilipdi. Adatlyň habarçysynyň täze buyruk bilen baglanyşykly habar berişi ýaly Libapda jerime salynýanlaryň sany epeslerdir. Ol maskalary giýmänligi üçin ýakynda jerime salynan yerli ýaşaýjylaryň birnäçesi bilen gürleşmegi başardy. Söhbetdeşleriň biriniň aýtmagyna görä, ol darganaty etrafynyň owularynyň birinde öz kärinde ýerinde işleýärkä maskasyz tutulupdyr we polisiýa gidilipdir. Oňa 100 manat jerime salyndy we birnäçe düzgün bodulan halatynda jerime mukdarynyň köpeljekdigi duýduruldy. Jerime salynan ýaşaýjylaryň sözlerine görä, polisiýa olarda jerime üçin puluň bolmadyk halatynda düzgün bozanlary düze düş işlerine hususan da edaralary awatlamak we renklemek ýaly işlere gatnaşdyrýar. Mundan başga da yerli ýaşaýjylar polisiýa işgärleriniň maska düzgünligi bozanlary öz hususy hojalyklarynda işledýänligini aýdýarlar. Öňki aýlarda puly bolmadyk maskasyzlar paxta ýygyma uğradylýardy. Oktyabr aýynyň ahyrynda Aşgabat İçeri işler ministrligi regional we şäher polisiýa bölümleriniň ýolbaşçylary bilen ýygynak geçirip, şonda çykaran kararynda her bir polisiýa işgärinden maska düzgünligi bozanlara her gün adyndan bir jerime salmagy talap edipdi. Şondan bäri maska giýmek düzgünligi bozanlygy üçin ilat gaty iýdarlanýar. Köçelerde, ulaglarda, edaralarda we mekteplerde reýtler geçirilýär. Tutuş ýurt boýunça jerimeler salynýar. Beýleki karantin çäreleri hem güýçlendirildi. Mundan başga da maska rejiminiň berja edilişine gözekçiler jaýlaryň howlularynda we beýleki köp adamly ýerlerde maskasyzlary ýygnaýarlar. Polisiýa işgärlerinden başga da büdjet işgärleri, mugallimler, imamlar we ýaşullar maskalaryň giýilmegine gözekçilik işlerine çekilýärler. Aşgabatda maska rejiminiň berja edilmegine gözekçilik etäsen polisiýa işgärleri we harby universitetleriniň kursantlary tarapyndan amal aşyrylýar. Türkmenawatda reýtler häkimligiň, polisiýanyň we sanitariýa epidemiologiýa gullugynyň işgärlerinden ibaret ýörüýte toporlar tarapyndan geçirilýär. Marda polisiýa işgärleri bilen bir toporyň düzüminde döwlet işgärleri hem mektep mugallimleri bile hereket edýärler. Ýurdun beýleki vilayatlarynda hem jerimeleriň sany köpeldi. Şu günler Marynyň uly ýollarynda hem köçelerinde awtolog sürüjüler we piýadalar tarapyndan maskalaryň dogry dakylmagyna gözekçilik etmek üçin bir polisiýa işgäri goşmaça goşuldy. Burnuň aşagyna düşen maska üçin hem 20 manat möçberinde jerime salynýar. 26 noýabrda Mardaky habarçymyzyň habar berişi ýaly ulaglarda maskasyz adamlaryň bolmadyk ýagdaýynda da polisiýa dürli bahanalar bilen jerime töletmek üçin beýleki düzgün bozmalary tapýar. Bellemeli ýere global koronavirus pandemiýasynyň başynda Türkmenistanyň ilatyna uzak wagtlap maska dakynmak dermanhanalary bolsa maskalary satmak gadagyn edilipdi. Ýurt ilatyna maska dakynanlygy üçin jerime salynypdy. Jemgyýetçilik yerlerinde maska dakynmak talaby bütün dünýä Saglyk Guramasynyň koronavirus boýunça missiýasynyň ýurda eden sapary wagtynda girdilipdi. Şonda halkara bilermenleri Türkmenistana ýurtda koronavirus bar ýaly hereket etmegi maslahat beripdi. Koronavirusa garşy berk çäreleri durmuşa geçirýän Türkmenistanyň ýolbaşçylary ýurdun çäginde COVID-19-yň ýokdugyny öňe sürmegi dowam etdirýärler we muny ýurt üçin uly üstünlük diýip adlandyrýarlar.